Tarihte ilkinci gezek dünya çempionatynyň açylış dabarasynda mukaddes Kur'anyň aýatlary okuldy. Ondan başga da bu dabara gatnaşan her bir adama aýratyn sowgatlar hem gowşuruldy. Ähliňize salam dostlar. Star Studio hemde Türkmen Sport TV kanaly ýene-de öz işine başlaýar. Geçen bölümdäki videomuza like basyp hemde kommentariýa ýazan dostlarymyza öz minnetdarlygymyzy bildirýäris. Dünya çempionatynyň birinji duşşunda Valencianyň dubly Ekwadoryň ýeňiş kazanmagyna sebäp boldy. Dün Katarda dünya çempionatyna start berildi. Ol ilkinji duşşukda Katar we Ekwador güýçli açdylar. Şeýlelikde ol oýunda Ekwador 2-0 hasabynda ýer eýelerini ýeňilişe sezawar etdi. Ondan başga da bu oýunda antrekord oýnyň dowamında derbede tarap jemy 11 san zarba berildi. Bu dünya çempionatında antrekord hasaplanýar. Şeýle-de bugün ýagny 21-nji noýabrda bolsa Niderlandiýa we Senegal duşşu bolup geçer. Häzirlikçe A toporda Ekwador 3 açko bilen birinji orunda barýar. Cristiano Ronaldo Real Madrid'e dolanýarmy? Real Madrid Portugaliýaly futbolçy Cristiano Ronaldo'nun kluba gaýtmagynyň rejelerini ma'lum etdi. İnternet ulgamlarynda insider Jose Felix'in ýazmagyna görä, olar 37 ýaşly futbolçynyň kluba gaýtmagyny kän bir islemeýärler. Ýatlatýar Cristiano Ronaldo Manchester United'den gitjekdigi barada interwýusynda habar beripdi. Şondan soň klub oň bilen şertnamasynyň ýatyrylýandygy barada ma'lum etdi. Ronaldo bu mövsümde Manchester'ın düzümünde 16 oýunda meýdana düşüp 3 gol ve 2 san gol uzatmagyna amal aşyrdy. Angliýa toporunyň hüjümçisi Harry Kane dünya çempionatynda bolup geçjek her oýunda sary doýduruş karşygasyny almagy mümkin. Angliýanyň hüjümçisi Harry Kane Katarda bolup geçýän futbol oýunlarynda LGBT'leriň belgisi bolan renkli kapitanlyk bagyny dakynyp meýdana düşdi. Oňa sary doýduruş karşygasynyň berilejekdigini doýdurdular. Ondan başga da stadionlarda futbol tomaşaçylaryna hem spirtli içkiler içmekligi we ol ýerde alkoholly içkiler hem satmaklygy hem gadagan etdiler. Emma stadionlarda alkoholsuz piwolar içmäge ruhsat beripdirler. Manchester United'in ve Braziliya futbol topunyň ýarym goroşçysy Casemiro Ronaldo barada öz pikirini aýtdy. Onuň interwýusy barada aýtmak men üçin gaty kyn. Emma men anyk gaýdyp bilerin. Ronaldo bilen bir klubda futbol oynamak men üçin ýakymlydy. Ol meniň dostum, men oňa hormat goýarym. Hawa klubyň başlyklary we tälimçisi oňa hormatsyzlyk edenliklerini eşitdim. Ronaldo hakykata aýtdy diýip pikir edýärin. Bu onuň karary. Meniň pikirimçe ol dogry etdi. Seni nerde hormatlaýan bolsalar, sen şol ýerde oýnamaga haklysyň. Ýönünde oň bilen bir klubda futbol oýnap bilmejegime gynanýarym diýip aýtdy Casemiro. Bugünlükçe bizde şular dostlar. Egerde şeýle videolaryň köpräk çykmagyny isleseňiz, kanalymyza abone bolmagy we videolarymyza like basmagy unutmaň diýip sizi bilen hoşlaşýaryn.